Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko ýurdun gubernatorlarynyň öz hususy goşunlarynyň bolmajagyny aýtdy. Bu mesele Ukrainanyň häkimet başyndaky elitasynyň arasynda dartgynlygyň göçlenýän wagtynda gozgaldy. Bu arada kardeşim Sahranyň maglumatlaryny dinläli. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko ýurdun häkimleriniň öz şahsy armiýasynyň bolmajagyny aýtdy. Ukrain prezidentiniň beren bu wadasy Ukrainanyň häkimetdäki ýokary gatlarynyň arasynda dartgynlyklaryň artan mahalyna gawat geldi. Territorial gorunç barada aýdylanyna hiç bir häkimiň özüniň şahsy ýaragly güýçleri bolmady we ähli harbalar gönümel merkezden dolandyrlar diýip Poroshenko 23 martda harba komandirleri bilen geçiren ýygnanda belledi. Ukrain prezidenti bu barada ýaragly adamlar döwleti eýçiligindäki Ukranafta energiýa kärhanasynyň Kiýewdäki baş binasyny ele salandan bir gün soň ma'lum etdi. 22 martda Ukrain kanun çykarjysy Serhiy Leschenko Ukranafta kompaniýasynyň binasyny ele salan ýaragly adamlaryň milliarder oligarh Ihor Kolomoyskiy bilen ilteşiginiň bardygyny aýtdy. Kolomoyskiy günör Ukrainadaky Dnepropetrovsk regionunyň häkimidir. Şeýlede 22 martda Ukrain kanun çykarjysy Mustafa Nayem Ukranafta kompaniýasynyň binasynyň eýlenmeginiň sebäbi barada maglumat almak üçin özüniň gürüň gidýän binanyň içine girmäsi inanşanmaly ýaragly adamlaryň öz üstüne hüjüm edenligini we urup ýenjenligini aýtdy. Azatlyk radiosynyň Ukrain gullugynyň berýän maglumatyna görä Kolomoyskiy şol gün Ukranaft kompaniýasynyň edarasyna barypdyr. Kolomoyskiýniň Private Group kompaniýasynyň Ukranafta firmasynda 43 götürüm paýy eýdigine garamazdan Ukrain hökümeti gürüň gidýän energiýa kärhanasyna kontrolly edýär. Şu ay Ukrain parlamenti döwlet edara kärhanalary barada kanun kabul etdi. Bu kanun Private Group kompaniýasynyň Ukranafta kärhanasynyň ýokary gödökçilik geňeşindäki odolky veto goýmak, ýagny böwetlemek hukugyny aradan aýrýar. 19 martda döwletiň eýçiligindäki Ukrotransnafta Nevit transport kompaniýasynyň ýokary gödökçilik geňeşi Oleksandr Lazorkony öz ýolbaşçysy edip belländen soň Kolomoyskiy gürüň gidýän kärhana bardy. Lazorko Kolomoyskiýniň egindeşidir. Ukrotransnafta kompaniýasynda 40 götürüm paý eýeti Kolomoyskiy gürüň gidýän ýerde jurnalistleri göründe mundan näýile bolup Azatlyk radiosynyň habarçylaryna paýyş söwüp diletirdi. Bu aralykda Ukrainanyň howpsuzlyk gullugynyň başlygy Kolomoyskiýniň Dnepropetrovsk regionundaky 2 ornwasaryny adalata bökdünçlik döretmekde we jenaýatçylykly topory maliýeleşdirmekde aýplady. Valentin Nalyvaýchenko'nyň 23 martda habarçylara beren maglumatyna görä häkimiň ornwasarlary Gennadiy Korbon we Svetoslav Alenik Dnepropetrovskdaky guramoçylykly jenaýat işleri dogrusyna geçirilen derňewleri togtatmak maksady bilen ýaragly toporlar arkaly Ukrainanyň howpsuzlyk gullugynyň derňewçilerine haýwat atypdyrlar. Şeýlede Nalyvaýchenko Ukranafta kärhanasynyň Kiýewdäki baş binasyny ele salan ýaragly toporyň Dnepropetrovskdaky jenaýatçylykly toporlar bilen ilteşiginiň bardygyny sözüniň üstüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde Gennadiy Korban özüne garşy aýplamalary reddedip, eger Nalyvaýchenko öňe sürilýän bu aýplamalary tasdiklaýan delilleri görkezmese, onu Ukrain parlamentiniň derňew komissiýasynyň ony welipeden çekilmäge çağırmalydygyny aýtdy. 23 martda Ukrainanyň içeri işler ministri Arsen Avakov ýurdun hususy howpsuzlyk firmalaryny öz ýaraglaryny 24 saatyň içinde tapşyrmaga we öz adamlaryny köçelerden ýyda çekmäge çağırdy. Kardeşim Sahranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salgymyz Azatlyk radiosu. Gepleyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 24 martda dünýäde inçe kesele garşy halkara güni bellenýär. Iri halkara guramalarynyň bu tene bilen baglylykda sabeden hasawatynda Türkmenistanyň Merkezi Aziýa we Ýewropa regionlarynda inçe keselden iň köp ölýän adamlaryň sany boýunça ilkinji ýerde durýanlygy aýdylýar. Profilaktika we keselçiligi gözegçilik boýunça Ýewropa merkeziniň hem bütün dünýä saglyk guramasynyň 2015-nji ýylda inçe kesel gözegçiligi atylan çap edilen hasawatdaky maglumatlary kardeşim Sahradan dinläli.
Türkmenistan inçe ketelden ilat sanına göre ölýän adamlaryň sany boýunça Ýewropada we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda iň yaramaz birinji orny eýleýär diýip profilaktika we ketelçiligi gödöwçilik boýunça Ýewropa merkeziniň we bütün dünýä saglyk guramasynyň bilelikde ýaýradan hasabatyny aýdylýar. 2015-nji ýylda inçe ketel gödöwçiligi atly täze raportda Türkmenistanda her 100.000 adamy inçe ketelden 25 ölümüň düşýänligi aýdylýar. Bütün dünýä inçe ketel gününiň öňü sirasına gabatlanyp ýaýradylan bu hasabatda Ýewropanyň we Aziýanyň 56 ýurduna sinedilip, onda şol ýurtlary inçe ketel bilen ketellän adamlaryň saglygynyň bejerilişiniň netijeliligi, türmedäki tutsawlaryň arasynda inçe ketel bilen ketellänleriň we HIV wirusu ýokaşan inçe ketelli adamlaryň sany ýaly bölümler boýunça baha berilýär. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa regionunyň inçe ketel boýunça programma dolandyrjysy Dr. Masud Dara Ýewropanyň we Merkezi Aziýanyň 18 ýurdunda inçe ketelin ýokary howpy bolan ýurtlaryň arasynda Türkmenistanyň hem bardygyny aýtdy. Adatlyk radiosynyň türkmen gullugyna beren interwýusynda Dr. Masud Türkmenistan barada maglumat toplananda ýurdun saglygy saklaýyş ministrligi bilen işleşendiklerini hem sözüniň üstüne goşdy. So 3,000 of these cases are new cases and the rest are retreatment patients. Türkmenistanda hata alınan inçe ketelli hastalarının 3000 töweregi bu ketele täzelikde uçuran adamlardır. Mundan ozal hem bejerge alýanlar bar. Biz ýakynda ýurdun saglyk ministrligi bilen işleşip, şol hastalarryň näçe prosentiniň näçe teristelerini ulanmak bilen baglydygyny anyklamak ýynanstyk. Bilsiňiz ýaly näçe keslik bilen bagly inçe ketele ýolgonlary bejermek, hatda ýüze çykarmak hem kyn. Biz bu ugurda ýurdun saglyk ministrligi bilen iş alyp barýarys. We have been doing some studies in the country together with the Ministry of Health. Deyip Dr. Masud welledi. Ol inçe ketel wagtynda Türkmenistanyň käbir öňe gidişikleri gazanandygyny hem nyktap geçdi. The detail is that the access to directly observed treatment short course Jemgyýetçilik puwdagynda ilatyň ähli bölügine diýen ýaly muňa inçe ketele garşy durmak boýunça gyýytka möhletleýin bejergi kurslary ýoly goýuldy. Şoňa meňdes proseduralar ýurdun türmelerinde hem ornaşdyryldy. Hastalara dolu gödöwçiligi we bejergini üpçün etmek baradaky biziň ozal rekomendasiýalarymyz Saglyk ministrligi tarapyndan dolu berje edildi. Bejerginiň hili ýokurlanyp tagalmak derejesi 80% goýuldy. Inçe ketele täze ýolgonlar hem üstünlükle bejerilýär. Başga bir tarapdan mukmanlaryň hüner derejesiniň artdyrylmagyny hem belläp etmeli. Bu hem özgörtildi. The other area is of course is also training and capacity building of the staff. Şol bir wagtyň özünde bütün dünýä saglyk guramasynyň resmisi Türkmenistanda bu urda kynçylyklaryň hem saklanyp galýandygyna ünsü çekýär. As I mentioned, the main challenge in Turkmenistan. Meniň ýanky belleşim ýaly ýurtda etaty mesele bu näçe maddalaryny ulanýan hastalar bilen bagly. Bu ýagdaýda inçe keteli bejermek juda kyn. Is also drug resistant tuberculosis, which is a very difficult form to treat. Birleşen Milletler Guramasynyň statistika boýunça bazasynyň 2013-nji ýylda ýaýradan çaklamalaryna görä Türkmenistanyň 5.240.000-den gowrak ilatynyň 3.675 tanysy inçe ketellilerdir. Halkara guramalardan inçe ketel boýunça ýaradan maglumaty bilen kardeşim Sahra tanış etdi. Hormatly radio dinleýijiler, türkmen jemgyýetinde şu gün inçe ketele we onuň öňüni almak boýunça çärelere ýeterlik üns berilýärmi? Bu arada siz nähili pikirde? Öz pikirleriňizi köpçülige ma'lum etmek isleteňiz, Azatlyk radiosynyň Facebook sahypasyna tesvir ýazyň. Häzir bolsa gelen käbir tesvirleri okap göreli. Murat Galandar gowy üns bermeýärler şeýle zatlary diýip ýazýar. Azamat Hoja bu ýagdaý hökümetimiziň aladasyna da däl diýär. Azat Rahmangulow adamyň janynyň hiçbir gymmaty ýok diýen pikirini öz tesvirinde orta atýar. Hormatly radio dinleýijiler, sizem öz pikirleriňizi ma'lum ediň. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň raýaty inçe keteli bejermek boýunça kemçilikleriň arasynda ilada arasynda düşündürüş işleriniň geçirilmeýänligini, şeýle-de ketelhanada çağalar bölüminiň ýokdugyny aýtdy. Şol wagtda türkmen hökümeti ilatyň saglygyna uly üns berýänligini we budagy epesli maý ýatyrýanlygyny ýygyderli eglan edýär. Habarçymy Sultana Çylowanyň Balkan vilayatynyň Serdar şäherçesiniň ýaşaýjysy arzy bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Adamlarda biziň ýaşaýjylarymyzda soňky döwürde inçe kesel köpelýär diýilýär. Şunuň köpelýände ilat arasynda gözýilýärmi? O inçe kesel köpelýär şol. Çağalarda tabat şol.
köpeliye bilemzek onun näme sebäbini batany. Lukmanlar bilmese onu. Şol tüberküloz meselesinden bir masala Lukmaniya o doktorlar aylanyp ilatlarını düşündürüş işlerini geçirýärlermi? Düşünür işlere geçirene istemdik bize. Yönü şol nesamiz ba ona gowser edilýär. Olary derman zaten mot berilýär. Şu keselben kesellerlere. Ýatýan ýerine de pul almaýarlar şolary. Şol ýürütülestiren hastahana barmy? O ba ýürütülestiren hastahanamyz, ba şopan nesamiz gowta keselhanamyz. Balnis dermanlara mot berilýär de şolary işdiýse goňşulym bolýar. 2,5 barym şolar ýaly. Dermanna pul berenek şolar. Hastahananyň iýmit ýagdaýyna. Hastahanada iýmit özlerine göre iýmit berilýär. O iýmit bilmejeler dermanlara mot şolar, kol dermany mot ýatýan ýerlere mot. Haçan barsalar şolary keselhana ýerleşdirýärler, seredýärler. O balnisamiz gowydyn keselhanamyz. Şu hastahanada çağalar aýratyn çağalar bölünmämi? Ýok, çağalar bölüme ýok taýda. Çağalar nähilek bejerýärler? Çağalar bir kemiz çağada yatıp baranak. Ede yatýar ýany bilen ata yatýar ýany. Hökmen adam bata bile yatýarlar da. Çağa bolanlar. O da ýurtda narkomaniýaň ösmegi bilen narkotik cisimler ulanýan adamlar türmelere düşdüler. Şu türmelerden geldi diýilen pikirler var. Şu arada senin pikiriň nähili? Türmelerden gelýär şol kesel. Ýöne ýok barana. Häzirim şu kesel bilen kesellek gelýän mi? Türmeden gelýärler arasynda. O kesellek gelýän köp adam öldü. Nem odalar şu irvetlatlar etip şu narkoman bolup içboşlarda ýalanyp otada da däme derman mami. Derman ýok, zat ýok, onu şeýdip kesellek gelýärler-de. Gelýän ozak ýaşaman ölýärler. Türmeden ölüp gelýärler boldymy? Hawa bolýar, kän bolýar. Şu kesel. Ha şu kesellen kän bolýar ölen. Hastahananyň ýerleşýän ýerine nähilek şol bir böýleki ilatdan özüňeräkmi ýani nähilek ýerde ýerleşýär? Ýerleşýän ýeri ýok, ýylen özüňe täli. Daştawrowny pa ýaşaýşamma. Golaýmy? Hawa golay. Wagdanmyň ýanyna bedinke. Olar demir ýol balnysa bollar. Demir ýolçularyň balnysa soňamandan garaskoy bilen biriktirildi. Şo balnysany etdiler-de. Bäri ýüzünden arkat del ba. Bir howlyň içinde. Aňry ýüzünde şo kesel balnys. Ondan sonra näsaglar şoň içinde ýatan näsaglar şäherde çykyp el bilen şu kontaktda bolanok şu aragatna çykdy. Ýok, howlyň içinde girýärler, giň howlusy ba. Çıkarlanak. Ýok, çıkarlanak. Olar şol içenesini almasa adamdan 2 ay ýatyrýar. 2 ay 3 ay ýatyrýarlar. Habar Sima Sultana Çilowanyň Balkan welaýatynyň Serdar şäherçesiniň ýaşaýjysy arda bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda köpçüligiň barýan iň uly bazarlaryny ýumurmak we başga ýerlere göçürmek boýunça resmi çäreler dowam etdirilýär. Şu günler Aşgabatyň iň uly we köne bazarlarynyň biri göçürilýär. Kerdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinläli. Aşgabatda Daýhan bazary diýilip adlandyrylýan Lomoy Sewda bazary göçürilip başlandy. Paýtagtyň ýyl içinde Hitrovka ady bilen tanalýan sebitinde ýerleşýän bu bazaryň sewdagärleriniň bugünleri kysakly ýagdaýda dukanlaryndan haritlerini daşap durýan pursatlaryny finlemek bolýar. Yerli telekeçiler bazarda näme sebäpden göçmeli bolandyklary barada özlerini hiç ýyly düşündirişiň berilmändigini aýdýarlar. Sewdagärleriň sözlerinden çen tutulsa 23 mart günü giýislik bazar ýolbaşçylary aýlanyp haritlaryň kysakly aýrylmalydygy barada görkezme beripdirler. Çeken ýetkileri üçin kompensasiýanyň berilmejekdigini aýdýan telekeçiler soňu bilen Aşgabatyň etegindäki Altynatır bazarynda täze sewda nokatlaryny açmaly boljakdyklary barada hem duýdurulandygyny nyktap geçýärler. Emma ençeme sewdagäriň adyny aýtmazlyk şerti bilen beren bu maglumatlaryny garaşsyz ýa-da resmi çeşmeler arkaly tasdiklatmak başartmady.
Bazarın degisli yol başçylary bilen hem habarlaşyp bolmady. Bazarın tövdügärläriniň bir näçesi bilen gurlaşan habarçymyz Sultan Açylowa telekeçileriň häzir aljaryny ýagdaýa düşendigine aýdýar. Tatyjylar öz haritlaryny nire alyp gitjekdiklerini bilmän, ular tapma galadaty bilen başagaýdylar. Haritler, eýäm haritlardan boşatylan haladenlikler, harit goýulýan tagtatekler maşynalara ýüklenýärdi. Tatyjylaryň ýüzleri salykdy. Olar kimdir bir öz tanyş bilişlerine jaň edip, haritlaryny goýmaga ýer gözläp ýüzlenýärdiler. Maşyn kömegini soraýardylar. Bir-biri bilen azgyryşyp gürleşýärdiler. Gepin gerdesine göre belläp etsek, sewdügärleriň haritlaryny kysagly çykaryp duran bu wazary mundan 5 ýyl töwerege odul. Paýtagtyň 10 ýyl awadançylyk köçesiniň ugrunda ýerlesen Gündoğur atly bazaryň bu ýere göçürilmegi netijesinde döräpdi. Sondan bäri bu ýerde ensemede rekonstruksiýa işleri hem geçirilipdi. Emma häzirki pursatda han bazary bilen bolup geçýän ýagdaýlary meňdes wakalar Türkmenistan beýleki vilayetlerinde hem ýüz beripdi. Ýagny uly şäherleriň içindäki adamlaryň gelim gidimli bazarlary sökülüp, sewdegärler şäheriň çetinde gurulan täze bazarlara göçmeli edilipdiler. Ýatlap geçsek şu aýyň başynda Mariyanyň Ýüpek ýoly atly bazary ýykylyp başlanypdy. Sol pursat bazaryň sewdegärleri şäherden 15 kilometr uzaklykdaky täze açylan bazara göçmeli boljakdyklaryny aýdypdylar. Geçen ýylyň ahyrlaryna hem Lewat vilayatynyň Ila darasynda dünýä bazary diýilip tanalýan iň uly bazarlarynyň biri ýumruldy. Sol wagtda bazaryň sewdegärleri Türkmenabaddan 20 kilometr uzaklykda ýerleşýän täze açylan bazara göçürilipdi. Sewdegärleriň göçürilýän täze bazarlarynda dükanlaryň ýerlesiz amatlygy, tämizligi boýunça şertleriň degislilikde gowudygy aýdylsa-da, olaryň uzak ağırlykda ýerleşmegi we dükanlaryň arenda bahasynyň gymmat bolmagy netijesinde ila arasynda olaryň meşhurlygynyň pestigi aýdylýar. Aşgabatyň Daýhan bazarynyň göçürilmegi barada maglumaty kärdeşim Merdan Saryewden dinlediňiz. Gadarly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosunda informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwuňlaryň barýan ýerleriň işini we çeýreden atda. Her getdanyň bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler soradym. Şikayatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. So deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň gymmatlymagyň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalýaryn. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosi goşulyp ýazylýar. Gepliyer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Demirgazagynda Türkmen Owan şirketiniň goýundaky etraplarda dartgynlygyň güýçlenýänligi barada habarlar gowşýar. Soňky maglumatlary görä Jowuzjan vilayatynyň Akçy etrapynda polisiýa bölümi hüjüm astyna düşdi. Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradynyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazak Awganystanda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda günde dünýäli çatışyk ýüz berýär. Demirgazak Awganystanyň merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän sebitlerinde Islam döwleti atly toparyň azalarynyň ýerleşendigi barada maglumat gowşýar. Demirgazak Awganystanyň Jowuzjan vilayatynyň Akçy etrapynda talep söwüşçiler bilen
polisiýanyň arasynda çaknaşyk boldy. Onuň netijesinde 3 polisiýa gullukçysy öldü. Jowzan welaýatynyň polisiýasynyň operasiýa boýunça başlygy Abdulmennan Rawpynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Talibanlar ýary gece polisiýanyň postlaryna hüjum edipdir. Talip ýaralylar bilen polisiýanyň arasynda atyşyk bolupdyr. 3 polisiýa gullukçy helak bolupdyr. Talibanlardan biri öldü we biri yaralandy. Talibanlaryň Saraça kısımlı maşinam meydanda qaldı dep Rawpy aýtdy. Kerimlerden promotörü Navi Saraça 6 nefer musalla talipler tomonidan keladi. Posamız bu sefer Seraya Aksaga qalatdan. Motorcisinden musalla neferler barkan perdazı üstüne hamla qiladi. Javoyoş perdazı öldüradi. Akça etrafynyň obalarynda talip jeňçileriniň bardygyny yerli resmiýetler tasdikleýär. Akşam bolan waka Akça şäheriniň goýunda ýüz beripdir. Rawpynyň aýdysyça talip ýaralylary kömekçi awgan güýçleri gelenden soň ýa çekilipdir. Polisiýanyň eline düşen maşin Talibanlaryň Akça etrafy üçin bellen häkimine degişli bolupdyr. Musalla talipler qaçady, şu bir nefer qalgan ekan motorcyga şu taliplerden olady, motor ham polis qo'liga tushadi. Şu motor tanilgan motor Saraça ekan, marbuti qori hafizlar uluswali nomli talipler Aksaga ekan. Bu hüjumyň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. 5 polisiýa gullukçysynyň öldürilendigini dawa etdi. Polisiýanyň postuna bolan bu ýaraly hüjum Anhoy we Akkene benderine gidýän umumy gara ýoluň ugrunda amala aşyryldy. Wakanyň bolan ýeriniň goýunda Erbeke atly türkmen ýaralylarynyň komandiri Emir Allahberen Qaryanyň harby postlaram ýerleşýär. Talip jeňçileriniň hüjum edendigini Allahberen Qarya aýtdy. Ötüküden gece rakibin sefer okuncanı gelemene güppüldap mağadan bize kolay şuna tarifesine hamleden sonra eskeden üstüne. Emir Allahberen Qaryanyň aýdysyça talip söwüşçileri dağdan obalara iňýär. Ýöne olaryň öňüni almak üçin täze harby postlar döredilipdir. Hana kadiyonda aksan gözünde müdiyanda Dağıstanlı'da Talibanlı bir köpa tasıklığın kışlarında var talipler. Polisiýanyň harby postuna ýaragly hüjum edenleriň türkmen bolandygyny Emir Allahberen Qarya aýdýar. Kolbusy bir dağma söýdi, jowjal madaýatyň oturuny açdy, merkezi başy kişiň bayaklanma, bayaklanma kişiň söýdi, uzakdan dağın içinde merkezi var. Jowzan welaýatynyň 10 etrafy var. Bu welaýatyň obalarynyň köpüsinde talip söwüşçileri hereket edýär. Türkmenistan bilen serhetleşen Xamyaw etrafynda hem talip ýaragylarynyň diýeni bolýar dep yerli ýaşaýjylar aýdýar. Talip ýaragylaryny obalardan çykarmak üçin hökümetiň çäre görmeýändigini Allahberen Qarya aýtdy. Xamyapdy, balygynyň döýle bilen bunu baca bolma hökümeti jarylmasa bolmasa soň kaýsy plan edilmese döwleti onu öz bilemede bolmasa gelip gidip näme taýyşyp Xamyapdyň kışlaryny gapdanda. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmardan Ulumrady. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmek isleseňiz bize jaň edip SMS ýolap bilersiňiz. Azatlyk radio bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7-926-236-04-55. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günki sanyny jemleýär. Sazlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.